Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, dорогие turkmenistanцы. Hormatly adamlar, aziz cemaat, Türkmenistanyň we bütün dünya musulmanlaryň arada namazlar kabul bolsun. Bir gadyr giýjet bilen eden dileglerini Allah eşitip kabul etsin. İlk bilen şonun başlaýyn. Men bu küçük şümi şu haramda berdi Muhammedowa yüzlenip bir küçük meseleni galdyrjak bolýan. Birinji mesele näme görüşüňiz ýa-da bir 900 adam töweregini çykardy ýa-da näme bir neme gadyr giýjetini gabatladyk. Biz özümizem ýanky oturumda bilýärdik, çykarýardy şol esasy şol 7.000 moy berýärdi, 8.000 moy berýärdi. Ýöne şu çykarmaň ahyry bir emeli bar, türme diýilýänlerdi. Pikir edin, hormatly adamlar. Ol ne şu wagt 12-nji dekabrda çykardy 2.000 adam, häzirem 1.000 adam. Diýdi bir kwartal geçdi, onu şu taýda bir 3.000 adam çykýar. Şol bir kwartalyň içinde diňe Covid'den ölenlerin sany türmelerin içinde muň çykarandan az däl. Bize gelýän maglumatlara göre o taýda yüzläp, müňläp ölüpdir adamlar türmelerde. Ol bir mesele. Inni ýanky 900 adam diýil goý berýär-de. 900 adam men özüm opşy rejimde oturumsoň men bilýän şol esasy şol ýanky aýba çilim çekdi, nazatdy, şular çykarýarlar, ýeňil statýalary. Beýlekler bolsa otyr, öz şol neme berilen şoňa näçe ýyl ketilen bolsa şonu oturmaly bolup galýarlar. Şoň üçin bir 900 adam, 2000 adam bolan hemmesi oýunjak. Haramda berdi Muhammedow öz kakasyny jaýlap bara. Gelenem bolsa, on kakasy gabr azabynam görür, entek şol cehennem azabynam görür. Eden işler bilen bir döreden oğlu bilen. Bu halkyň başyna salýan oýuny bilen. Oň üçin mara bu jagaş 900 adamyň bilen 2000 adamyň bilen sen 40.000-50.000 adamyň otyr otaýda. Sen haçan mı berjek olary? Näme garaşýan Covid alyp barýar ýurduň içini. Daşyny gelip beren adamlar ölüp ýörer. İkinji mesele. Sen bir nämetli bu zatlar hemmesi Allah adamlar öýden akmy ya, gözegenler öýden kakana. Ha bu şäher aklygy, maşynyň aklyny muny az görýände ýende muň daşyndan mara bu bamperni, onuň ýanky öňündäki bir radiator reşot kozuny, bir ýen gapdandan basganjygy bar, olary ýyna serilen aýnaň daşky gabyny, gara gabyny şolary renkledip, nä guduzladyňmy sen, näme bolýar sana? Sen içkilimi ya çekkilimi edip beren zatlaň sen bolşuň şeýle dogrusyny seretsen, sen bir hiç sada sygan aga sen. Bir manyak ýalak bolup ýörşüň. Sen bir millette näme algyň bar, şonu düşünürsen. Bular näme üçin odalar, bularda gara köpük ýok. On daşyndanam ýene-de sen näme ýegenleňe ýende ak teker getirip, onam sattyrjak bolýanmy? Sen durma niyetin yok mu? İrugiç ahir sen durdurlar, sen pikir etmegin. Türkmen neylän ol var, dürtmesen düşünmez de. Sen şu beytirip dürtüp dursan mara Türkmeni, ahir düşünür. Inni bir üçüncü meselede halkın içinde şol, inni bizim daşary ýurtda okap beren çağalamız var. Bir milletin ulu bölegi bir 34.000 töwerek adam okap ber, şu öňkü esenge ýurtlarda. $30 geçirip ýördiň bilen. Sen $30 bilen öz pökküjü agtyňy oňdyryp bilýärmi daşary ýurtda? Ha? $30 bilen özüňiz oňýaňyzmy? Milletiň başyna näme üçin muňalak goýun salýaňyz? Biz hem edýän zatlaryň näme, milleti näme, aç öldürme niýetiň barmy? Ol okuwçylar okuw bilen näle? Nirden pul tappor kadip bir yerde iş gözler ben şoňa onuň ol nähili bilim ötenin öňüň haram başara bara ol ýylny kesip bu adamlara bir kütöw edip goýdy. A sen edýän emeliňe mende şol asyl okuw bilen iş bolmasyn. Bular daşary ýurtdan okuw alyp gelenne sen ýurtdaky el plakatly kowlap beren adamlardan
Yani okuwçylaryndan bular öktü bolmasyn niwedýän, şolaça da bolmasyn niwedýän. Bar aladasy iýje çörek beleki. Ýöne sen özüň ýurdun eýesi hökmünde, prezident hökmünde sen edýän işden bunu var edilýän bir genosid deňämel meselä. O nähili beýle zat bolýar. Halkyň puluny men ýöne bara ýuly bu zatlar çykan wagtmara bir kän aýtmajak bolýan bol. Den ahyry edýän işden çoda diýen. Millet közenip ýör, görüňakmy onu sen? Ha? Abi sen madhynem daşary bir näme ýürüg iş senem jogap bererdiň. O gen prokuror diýip şu wagt bara oturanyr sesini çykarman. Ýöne senem aman saparny etmegin. O migrasiýony slujbalar bar, bu ýanky pasolstwalar bar. Sizin hem Merkezi Bankyňyzy, siz ýürüg iş şu ýyllerde edilýän oýunlary siz şoň bilen deň derejede jogapkarsyňyz, bilin şonu. Bular bir akly çaşan eýýän, bu näme edip berenden bilen akby. Inni ýöne var, daşyna var, bir topar porhandary üýşürip, häp çüp edip ýörmeli dämese. Sen bir milletden näme algyň bar? O sen mara kakan öldü deyip üç bu hankadan Hudaý olup paýdan bolan hepde de bir tapar. On pulun näme kakan jüwesinden ya öz jüwiňden çykaryp sadaka paýlan bolup ýörsiňmi? Ha? Ýende milletiň puly, halkyň puly büdjetden çykan. Şoň hasabyna millete paýlan bolup ondan mersi ine millete bir çörek berýän adam boljak bolýar. Sizin eden günäňiz halkyň başyna salan oynuňyz, ýuwutduran ganyňyz, üç buhanka çörek hepde de bilen beýtirip saparny etmegin. O sana ýüzüňe diýmese de, milletiň gargyşy ahyr başyňyza ýeter sizin. Hemmäňizin saparny etmeň, sen daşyňda o bir topar seni ol halaplaňa çenni. Ýürüg iş jogap bermeli bolsaňyz. Halkyň haky bar. Narod imeyt prava. Adam yolu, adat yolu, atlanan ey